Hormat Prezidentimiň owa hujuluk ulgamyny ösdürmek, owa adamlarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini izgiderli gowlandyrmak babat edýän taýsyz taglary ýurdumyzyň zekmesir ekrançy daýhanlaryny hasam uly üstünlükleri galkynyrýar. Hut soňky ýyllaryň içinde bolsa ekrançylygyň beýleki uğurlar bilen birlikde gülçülügem aýratyn ösdürilýän uğurlaryň birini uğurly. Liverpoolatynyň çärje etrawynyň hususiýetçi daýhanlarym şuň kunlarda bahar pasynyň gelmek bilen ýyla dyşhanlarda dürli gülleriň ulu tapgaryn ösdürip kemale getirdiler. Ýyla çykan şertlerini zähmet çekmekde baý tejribe toplan Liverpoolatynyň ekrançylary dürli göw gönümleriň bol hasaryny ýetişdirmek bilen birlikde toýdur baýramlaryň bedegi bolan dürli görnüşli güller kemale getirmekde de ul usatlyk görkezýärler. Bu işde esasan welatyň çärje etrawynyň hususiýetçi baby daýhanlarynyň netijeli zähmeti bolsa hasam bellenmäge münasipdir. Ýylatyň bu görnüşli önümleri bolan islegini kanagatlandyrmakda hojalyklarda gülleriň iňtiafyny we has gözel görnüşler saýlanyp ekleýär. Şol bir wagtyň özünde usat gül çekerançylar tarapyndan daşary ýurtlaryň bu uğurda baý tejribeleri bu ilmiň gazananlar giňden öwrenilip, uzak wagtlap terligini saklayan görnüşler saýlanyp alınýar. Güller ýetişdirilende ýerli şertlere uğurlaşan görnüşlerde öğretmek babatda da utkoşukly işler ýoly goýulýar. Ekrançylar tarapyndan ýetişdirilýän gülleriň her bir düýbi uly alada bilen gurşalyp, esasan werur bolan gün, toprak, howa, ýagtylyk ýaly wajyp şertler dol gözüňde tuturýar. Ahlasy bu şowly çekilen zähmet öz aýdyň netijesini berýär. Muňa bolsa gülçi ekrançylar tarapyndan hojalyklarda ýetişdirilen owodyn we täfin gülleriň mysalyny da aýdyňlyk bilen göz ýetirmek bolýar. Dürli renkli owodynyň täfin güller göreniň gözünde okunurýar. Ma'lum bolýar türkmen halkymyzyň arasynda güller gözelligiň we owodynlygyň iň beýik nişan hökmüne seredilip gelýär. Bu ýerde ýetişdirilen güller öz wagtyny we terligini halka ýetirmekde de işler urumçylykly häfete eder. Höwes bilen ýetişdirilen tergüller sewda nokatlaryny we bazarlara köpçülikden urudylýar we olardan owodyndan owodyn gülçemeler bolup, el ýeter bahalardan halk köpçüligine hödürlenýär.